Dünyada koronavirus bilen hatap alynanlaryň sany 100 000 adama ýetdi, 6 000 adam ýogaldy. Ýewropanyň enjime ýurdunda tutuş şäherler ýapylýar, uçar gatnaw ýatyrylýar. Çalt ýaýraýan infeksiýanyň öňüni almak üçin daşary ýurtlar goý berilmeýär. Türkmenistan bilen goňşy Gazakstanyň hem Özbegistanyň häkimetleri COVID-19 wirusy bilen kesellänleriň bardygyny glan etdiler. Bu ýagdaýda türkmen häkimetleri koronavirus barada dymmagyny dowam etdirýärler. Bu temadan eden seýrik çykyşynda türkmen prezidenti koronavirusa garşy üzärlik tütetmegi tapşyrdy. Prezidentiň ýa-ni ýakynda eden rekomendasiýalarynyň soň Türkmenistanyň döwlet edarlarynda üzärlik tütetmek iýişi badaldy. 16 martda Aşgabatdaky habarçymyz şeýle gürrüň berýär. Edara karhanalarynyň äklesinde üzärlik edýärler, günde aýlanyp tütetýärler. Ýerden gündüz ýa-da agşamlaryna jemi günde 2 edek diýip habarçymyz aýdýar. 16 martda döwlet ösüşi boýunça maslahatynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow üzärligiň dürli kesellerden netijeli serişdirdigine özüniň ynanýanlygyny aýtdy. Maslahatda üzärlik tütetmegiň burşy unaş içmegiň ýokynç kesellerden goranmakdaky aýratyn ähmiýetini ykdaldy. Türkmen häkimetleri ýurtdaky derman gytçylygynyň hem medisina hyzmatlarynyň gymmatlamagynyň fonunda ýylaty dermany derek ösümliklerden peýdalanmagy ýygyderli ündäp gelýärler. Dünýäde helakçylykly COVID-19 epidemiýasy döräli bäri Türkmenistanyň döwlet edaralarynda şol sanda mekteplerde we keselhanalarda üzärlik häli şindi tütödülüp başlandy. Türkmen prezidentiniň üzärligiň bejeriş hukyby hakynda Ilmataýdan subut edilmedik çykyşy 149 ýurda ýaýran koronawirusyň howpy sebäpli global pandemiýanyň yglan edilen pursadyna gabat geldi. Türkmenistan bilen serhetdeş ýurtlaryň äklesinde koronavirus tapyldy. Başda Iranda we Owganistanda, emma soň günlerde Özbegistanda we Gazakstanda da koronavirus bilen kesellänler hatap alyndy we olaryň sany artýar.